Allah Teala yakinleşmek için kesilen düğü, sığır, koyun ve geçe näme Arap dilinde näme diýilýär? Udhiye, qurbanlyk diýilýär. Udhiye, qurbanlyk Kur'an-ı Kerim bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti bilen we musulman ümmetiniň alimleriniň icmasy bilen bir agzdan kabul etmek bilen näme sabitdir, subut edilendir. We İslamyň iň uly şigarlaryndan biridir qurbanlyk. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Kevser suresi, Kur'an-ı Kerim'in 108. suresi 2. ayetinde şeýle buyruk berýär: "Fesalli li rabbika wanhar." Rabbun üçin namaz kıl ve qurban kesýär, damak çalýar Allah Teala. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Buhari ve Sahih Muslim hadis kitaplarına gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle haber berilýär: "Dhaha an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem bi kabshayn amlahayn aqranayn ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikisini alaca goşu qurbanlyk etdi. Olary bismillah diýip we tekbir aýdyp, yani Allahu ekber diýip, ayağı bilen gapdalyna basyp ödeli bilen qurbanlyk etdi diýip Buhari we Muslim hadis kitaplarına haber berilýär. Qurbanlyk kesmekliğin hükmü näme? Güýji ýetýän her bir musulmana qurbanlyk kesmeklik wajipdir, musulman doganlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste diýär: "Men kana lehu sa'atun ve lem yudhhi fala yaqrabanna musallana." Ýagdaý bolup qurbanlyk kesmeýän kişi biziň namaz okayan yerimize yakınlaşmasın, gelmesin diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis Ahmet'te İbn Mace'de geçiyor. Şoň üçin ilim ahli kitaplarda şeýle bellek geçtiler. 10 dirhem berip qurbanlyk maly satyn almak 1000 dirhem sadaka bermeklikden has hayırlıdır, sogaplydyr. Çünkü Qurban bayramyna gana qydyp amala aşyrylan ibadetin yeri sadaka bermek bilen doldurulmaz diýip näme bellep geçýärler. Demek musulman olanlar, eger de sen $100 berip misal üçin qurbanlyk goýun almaklyga ýagdaýyň bar bolsa, sen oň ýerine $1000 ýa-da $2000 ýa-da $5000 tapawdy ýok. Bundan esse gat köpüsini sadaka bersen qurbanlyk almaklyň ýerine näme? Bul berjek senin pulun we sadakan qurbanlyk ýerine geçjek däl eken. Çünkü näme? Allah Teala yakınlaşmak üçin qurban wagtlaryndan, qurban günlerinde kesilen canlyň bul ibadetin yeri pul berilmek bilen doldurulmaýar. Edil şonuň alakda qurban kesmeň ýerine et satyn almak ýa-da qurbanlyk malyň bahasyndan ýanky misallar ýalakda näme köp sadaka berilmek näme diýdik? Qurbanlygyň ýerini tutmaz we qurbanlyk hasaplanmaýar. Demek näme ken ustadan näme peýda çykdy musulmanlar? Ýagdaý bolan her bir musulman hökman suratda qurbanlyk kesmäge gaýrat etmeli, jan etmeli, güýç sarf etmeli, näme hökman qurbanlygyny kesjek bolmaly.